Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly Aydym saat öýüjüler. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna Türkmenistan döwletimiziň bir ajaýyp gödel tebigatyny ýadga geçirmegi ödümizde makullyk. Gepleşigimiziň bugünkü sany halipalarymyzdan bize miras galan bagşylyk sunuwaty barada. Halipa şähertlik ýoly barada gyzykly Aydym saat söhbetleşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna bir türkmeniň bagşylyk sunuwaty barada, halipa şähertlik ýoly barada gyzykly Aydym saat söhbetleşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary Maýa Kuliýew adynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyňky Daňa Türgöz adynyňky Türkmen Döwlet Ýöreýte Saatçylyk Mekdebiniň halipa mowlumlary hemde Bagtyar Talip ýaşlary mehmançylykda olar bilen sizi tanış edeýin. Daňa Türgöz adynyňky Türkmen Döwlet Ýöreýte Saatçylyk Mekdebiniň mowlumy Spartak Atak mehmançylykda. Şeýlehem Daňa Türgöz adynyňky Türkmen Döwlet Ýöreýte Saatçylyk Mekdebiniň mowlumy Şöhrat Medetov mehmançylykda. Şeýlehem Bagtyar Talipler Anna Afserdar mehmançylykda. Şeýlede Mätgelif Joşgun mehmançylykda. Halipa mowlumlar Bagtyar Talipler gepleşigimizde sizi hoş gördük. Spartak mowlum gepleşigimiziň başyny siz bilen dowam edeýin. Mowlum gahrman arka dal gahrman serdarymyzyň saýasynda bir halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berilýärdi. Sizden bir Maýa Kuliýew adynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyňky Daňa Türgöz adynyňky Türkmen Döwlet Ýöreýte Saatçylyk Mekdebine bir halipaçylyk edýän, mowlumçylyk edýän Bagtyar Talip ýaşlara bir gyjak günärinden sapak berýäňiz. Şular dogrusynda bir gepleşigimiz siz bilen dowam edeýin. Mektebimizde gyjak günäri boýunça zähmet çekken şu taliplerimize, öňden gelýän halipalarymyzdan gelýän nusxawy saatlarymyz we mukamçy kompozitorlarymyzyň döwreden eserlerini öwredýän olardan daşary bolara bagyş goýmak usullaryny halipalar barada görüň berip, olar barada maglumatlary bildigimizden olara ýetirýär. Her okuw ýylynyň ahyrynda şu mektebimizden tutuş ýurt boýunça mektepler arasynda bäsleşikler ornalýardy. Ýani Medeniýet Ministrligi tarapyndan şolar bäsleşiklere de biziň taliplerimizden ine gatnaşýanlar bar. Ine 1-nji, 3-nji ýyl aralygynda bäsleşik bar, biram 4-nji ýyl, 3-nji ýylyna talipler arasynda bäsleşik bardy. Şo bäsleşikde de olar öz urlaryndan 5 saat gyjak saat uraly boýunça eýleki 4 gulakly gyjakda da milli gyjagymyzda da öz eserlerini taýýarlyk görýär. Ýurt meşhuryndaky bäsleşige olarda da nesip bolsa bir bayrakly orunlara munasip bolar diýip umyt edýäs. Ondan daşaram şu biziň şu Şöhrat mowlumyň bagşlary topary bardy taliplerden dilen. Muňa da öz taliplerimizden goşýan bularym bir daşyndan bir bagş goýmak usullaryny öwrensin diýip bilmeýän ýerlerini öwredýän. O öz bagş goýmak hünäri bol ýyllar boýunça ýetilýärdi. Muny şon 1 ýylda 2 ýylda ýetmek mümkin näle sebäp oňa 10 ýyl gerek de bolmanyny bir ýa-da şu bir maşgalaňda biri bir bagış bolmasa onu günne bir diňläp günne bir howlaşmadan bir tiz ýetilýän sunuwat däl, bagış goýmak sunuwaty ekelikli ýerine ýetiren ýalyk däl gyjagy. Şoň üçin olara da şu wagtdan bagışlar toparyny gatnadýan daşyndan ondan daşary Türkmen Milli Saat Gurulary bölüminde dutaşylar topar. Ol ýerde de ýanky diýişmeýär toparlaýyn halk saatlarymyzy, mukamçy kompozitorlaryň saatlaryny öwrenýärler. No şeýdip taliplere bildigimizden öwretip ýörse. Sag bolun Spartak mowlum, beren ajaýyp görüňlüğüňiz üçin mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine bir talipleriňiziň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdymlar diňlesek, soň gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edibereriz. Arahat
yalanlar ey halayılar, ey yalanlar ey halayılar, yollerin kıyılar geylom. Sepa çekip yeni zaman, yollerin kıyılar geylom. Yol üstündeki boş ağaçlar, dök yaprağını düşmesinler. Allah'ım beni yaşatlar, ayağıma kıyılar gelir. Ah yere benim illerime kapısı, ey başına mahmel toplusu, ara çayının köprüsü, üstünden kıyılar geliyor. Sosmaha verul bin sosma, gıyrat günü hetten asma. Ey Allah'ından eynin çesme, ey durgun hakikar gel. El yayra yık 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 yık, ben nale yık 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 yık. Yallallah'ın aynen çesme, yallallah'ın aynen çesme, durgun hakikar gel. Oğlum siz gıca kunär boýunça bir daňa Türk wadyna Türkmen döwlet ýöresi açyk mektebine zähmet çekýäňiz. Biziň halypalamyzdan gelýän bir de miras kalan gıcak sağduralynyň aýratynlyklary barada görüňler aýsaňyz. Biziň milli gyjagymyz öýde aýratyn tarapy, munyň käsi başga ýurtlardan kiçiräk gelýärdi. Kiçiräk gelmeginiň sebäbi biziň tebigatymyzda ne bir howa gyzyna. Onuň gyzygyny arasynda bir toy märekelerde bolýar. Öýüň içinde ýerine ýetirilende şoň gapagy howa çygyly bolsa, öýüň içinde bir demokrat bolsa şoň gapagy çöküp, şoň sesi ýognap bilýärdi. Onu şoň kädini gatul etseň bul has ýogyny eşdilýärden bir ýakymsy ses emeli gelýär. Onu ýem öňkü halypalaryň gyjak kädiler has kiçi bolupdyr mundan. Ben ustalara barýan bel, şu öňkü halypalarymyzyň şu galan bir gyjak daşlar bar da agaçdan ýasalan. Şoňa şu wagtky ýasalýan kädiler syganok da. Öňler hasam kiçi ýasaýan ekenler kädisini şu gyjak tuttan edilip şunun öýde gazylanna sırlar bar ekenler. Şoň hemme ýeri deňje galanlykda bolan o ekenler. Şoň meselem aýda aşak tarap şunu galanrak goýulýan eken şu. Mene şu gapagyň golaýrak ýerler ses almak üçin ýuky edip şu gyjak bir ustalar bar da şu taliplara şu ustalardan özümüz bir öňe düşüp saýlap alyp berýär. Onu şu gyjak aýratyn taraplary bagyş kowanyňda bir gyjak bolup bilýär, bir saat çalaňda bir gyjak bolup bilýär. Şoň bir özüniň sesiniň ýogynlygy, inçeligi, has bir ortarak sesli gyjaklar bolup bilýär. İkisine de gawat gelýän. Şoň üçin käbir bagyşlar diýäne bir säsi ýogynrak gyjak halýarlar. Ýomut gökleň ýolundan käbiler inçeraklar halýanlar bar bir inçerak bolaysa diýip saýlanlar özlerine görä taýlýarlar da. Munyň hemmesi öz yerli tebigatymyzdan öňýän bir agaçlardan da bir erikden edilýär, bir tapy kädi tutdan edilýär, bir düýbek diýilýärden şunu taýagy aşakda şu düýbek diýil şuňa erikden gatagaçdan edilýär. Ondan şu Sihawazy atyň uýrugundan edilýär. Akaltek atlarymyz bar. Atyň bir ýonulýan uýrugy bolýar. Şonu ýonunlaryna şonu aýrykdyň maýal menem şu atşynatlar bar. Şolara bir haýyş edip birdiň bar şonu bir ustalara bereliň diýip artykmaç saçlaryny şonu üýşürdip ustalar bilen işletip şolara berip şolar ýalak bir saýlama bir Sihawaş diýilýär nädedir diýe şolary ýasatdyrýar özümiz. Gyjak saýdygyrlynyň ustatlary aňyrdan bizden şu gargala teýitlerinden bize maglumatlara görä gelipdir da. Tarih maglumatlara görä
Şu Ali Seyit Gyjakçy ýaşap geçipdir. Ondan aňyrda ýaşalymy kitaplaryny barbat merwedine marda bolup geçipdir diýerler. Şonu da Gyjak sağlyk ulagda gopuz diýip Han Mehmet Allah'ın urugly. Şu Han Mehmet Allah'ın urugly ahla işe çağırýarlar onu. İlkinci çeperçilik mektebi diýen ýer şu açylanda şonu ilki bilen Gyjak mugallimleriň biri Han Mehmet Allah'ın urugly gelýär. Ondan soň Purlagadagy Gyjak sağlyk uruglyny şondan öwrenipdirler diýip öwrünme onu Purly taryhyny jigse Oraz Sarif ondan bäri Atawliýew Ustat Gyjakçymyz, ondan Alladur Şarif, Çar Gurbanow, başga da Taparguly Işanguliýew, Garyag Dalyýew, başga da bir näçe gyjakçylar bolup geçipdirler ata-babalarymyz. Halipalarymyzdan gelýän şu saallar, ýazgylar radiomyzyň döwlet arhiwinde saklan galypdyr. Gaýwany halipa hökmünde şolardan dinläp öwrenip şagirdlere geçirýär. Ondan da aşara mene Maýykuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda zähmet çekýän Muhammed Niýazow diýip bir halipamyz bar. Ana şolam halipa bolup Gözüm şoň eline oturamsaň bilmeýän zatlarymyz oňdan sorap ýa-da Akmurat Şarif ol utaç halipam bolardan sorap şeýdip şu sunuwady ýitirmän halipa şagirtlik ýolundan bilenimizi şagirdlere geçirýärse. Sag bolun Spartak bolum. Gyjak saz uraly barada ajaýyp gurrunlygyňyzy berdiňiz. Sazyňyzyň sesi mundan öýlekde belentdi ýaňlanmagyny arzu edýäris. Sag bolun. Şöhrat bolum gepleşigimiz siziň bilen dowam edäýin. Molum Maýykuly adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatyr adynaky Türkmen Döwlet Ýöreticilik Mekdebine bir taliplerden düzülen bagşlar ansamblyna ýol başçylyk edýäňiz. Bagşlar ansamblyna da hem ýurdumyzyň durly künjegininden gelen bir ýaş taliplerimiz, bilim alýarlar, şolaryň bir aýdymlaryny, bir halipalarymyzdan bize miras galan bagşlyk sunwatynaky bir durly ýollaryň aýdymlaryny bir hasany ýitirmän ansambl bolup ýerine ýetirýäňiz. Şular dogrusyna gepleşigimiz siz bilen dowam edäýär. Başlygyna kerwen öwrenji aýdar sonra berdiňiz. Ýa-da belleşiňiz ýaly biziň Daňatyr adynaky Türkmen Döwlet Ýöreticilik Mekdebinde ýurdumyzyň 5 welaýatyndan hem talipler gatnaşy, okuýar, bilim alýarlar. Bizem ýa Spartak bolyň belleşýäli halipalardan gelýän ýazgylarymyzy dinläp, ýa bolmasa häzirki wagtda ustat halipalarymyzdan şu gerek bilmeýän zatlarymyzy öwrenip ýa şäherlerimize geçirýäris. Ana bagşylar toparymyzy bilen hem ýurdumyzyň her bir toýdur bayramyna öz aýdymdyr sazlarymyz bilen towatly barýarys. Ana şu bagşylar toparymyzda ýa-ki türkmen halk aýdymlary, bagşylyk gollaryny talipler türlü ýollardan aýdym aýtýarlar. Mysal üçin Talar Sarık golundan, Ýumut Göklen golundan, Daşoğlu şahasyndan, Balkan şahasyndan, Eğer Sali ýolundan, Ahal ýolundan, Damana ýolundan, şeýle Çowdur ýolundan talipler bir öz sesine geljek bir aýdymlary maslahatlaşyp şol talibiň şol aýdýan aýdymynyň haýsyny has ýerine ýetirip biljek. Aýdymlaryny mugallimler bilen maslahatlaşyp ana şol Daşoğlu ýol bolanyny häzir taliplerimiz Ahal ýolunyň aýdymlaryny ýa-da mukamçy kompozitorlaryň aýdymyny ören usatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Ansambl bolup ýerine ýetirmek hem bir öz bolşy sungat bolup durýar. Bu aýdymyň bir üçlük bilen arasyna bir ultapagat bolýar. Bu ýekelikde ýerine ýetireňde ol aýdymyň sazyndan bir sazyň böleklerini ýerine ýetirip bolýar bolsa, ansambl bilen şol ähliň bir üç bir saz ýerine ýetirmek bolýar. Ol deň başlap deň utarmak ýa şol aýdymyň islendik ýerine şol talibiň etjek öwrümlerini bir taýýarlanyp şol aýdymy ýerine ýetirseň hasam ýerine düşýär. Mümkin bolsa häzir şol taliplerimiz bilen şol türkmen halk aýdymlaryndan sowgat getirdik. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berýäli. Şöyle toylarda evlerler yaşadığı yılgırsın canım alay gönlüm ayağa böyle Yodervilerden makasıyım uverden doğdum çaklı şekertilerden söyle ayağa böyle Senin ihtiyacım yok senin hayal gelmez vahyüme Vah beni bir pin hayırda giydi garı gelin
Çok ali bu bir söyleylerday. Senin deynadimin tilvergesim yoldur ilerde. Panzer alım bağırma doğru karı gelin. Kulak koyul sözümge her kimse bolsa alim. Senin de yok dünyada gezim zakın aktörüm. Mehtaç değil sen sağ senin ben aşın aykel garip. Önü aşıklığın yolun iyi de garip gelin. Ben de Önü aşıklığın yolun iyi de garip gelin. Evlerim saydu zekir bize daha Eydi unnil pırkatımdan Eydi unnil pırkatımdan Yüreğim kan görelim dizlerimdir yakut bize daha Bana gerekmedi Bağırmazsan vakit Aten almanım yara
O sensin oy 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 bana gerekmedi bana bozan gözelim vah gözelim ay Şöhrat malum berkarar döwletimiziň täze ýamynyň arkançy döwründe halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna watanymyzda bir gün toýdur bayramlar uly dawara bilen bellenip geçilýär. Şu ýyl hem şany bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy uly şatlyk şowkuny bilen bellenip geçiljek. Sizem bir öz bagışlar ansamblyňyz bilen toýa sowatly barýansyňyz. Şular dogrusyna gepleşigimiz dowam edäýeli. Kerwende ören jaýdar dogry belleýäňiz. Ha yurdumyzyň her bir güni bir ýylymyz başlandan bir halkala parahatçylyk ananşmak ýylymyzyň ilkinji günlerinde yurdumyzda bir medeniýet sunugy diýýärler. Aýdym saýdan owaly belentden ýanglanýar. Bizem ýanky mektebimiziň bagçylary topar bolup yurdumyzyň her bir toýdur bayramyna şol bayramlaryň özüne bir bagçlanan aýdymlarymyzy şol her bir bayramlarymyzda bir yurdumyzyň teleýaýlymlaryna, radio ýaýlymlaryna ýa-da türlü meden köpçülik çärelerine çyksa diýär. Yurdumyzda bu ýyl hasda bir uldan bellenjek dünýä halklaryny bir dostlyk dogalyga çagyrýan bir taraplamyň 30 ýyllyk şan toýunyň bellenmegini yurdumyzda bir uly bir ötüşleriň şaýady bolar. Oňa dünýä halklarynyň türlü döwletlerinden biziň yurdumyza görmäne gelirler. Bizem bagçylar bolup taliplerden düzülen bagçylar ansamblymyz bilen şu bir taraplyk bayramda häzirki günlerden bir ul taýýarlyk görýärsiz. Nesip bolsa bir taraplarymyzy, watanymyzyň gülläp ösüşini, türkmen halk aýdymlarymyzy wasp edýän, halkymyzyň gözel tebigatyny bir dagyny düzüni, mährem hawasyny bir bagyny wasp edýän aýdymlarymyz bilen halkymyzy begendirip durarys. Elbette aşıktır siz kim bir yara yol el cevabın bergiley bir de kızıl gül.
Yağış yağmur yağıp çığlık düşende yol Şolgaman bolar sıdav täze kızıl Endi şahir seyran etsek bizlere Keşleyleyip getsek ey bedyan çöllere Muhammed ümmeti bolan kullara yol Hak getirsin belendine kızıl Hak getirsin belendine kızıl Bahar ay giyip mahmal köylüğün Bana ay uzun ati sana asım men Hasan yürek bulman yerin kaymağın Göz aysından bakı sana asım men Sen yayt ettin sözlerin bilen Toya geldin din dusağın bilen Yüzmelinde ağla gözlerin bilen Beni saylayıp tapi sana aşık men Çekilsene aşık men Köp gözüm dünyayı men bir gezinde Tayını tapmadım yerin yüzünde Gönlüm seyle çok kemsiz bedende Gül yakayı da kıyısına aşık men Yakani da kıyısına aşık men Elin keştay çekisine aşık men
Sağ olun, şöhret molum. Bir talipleriniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar diňledik. Sesler mundan öýlekde benetdi anlamagyny arzu edýäris. Sağ olun. Indi gepleşigimizde bir bagtyar talipler siz bilen dowam edäýin. Indi Serdar sizem daňa Türk fadyna Türkmen Döwlet Ýöreji Saçylyk Mekdebine bagyş günär boýunça bilim alýaňyz. Hem de daşyndan şöhret molum ýolbaşçylyk edýän bagyşlar ansamblyna gatnaýaňyz. Şular dogrusyna bir halifalaryňyz dogrusyna gepleşigimiz siz bilen dowam edäýin. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ynanşmak ýolunda biz talip ýaşlara ýagny giň mümkinçilikler döretip berdi. Ve şu döretip berilen mümkinçiliklerden peýdalanyp, ýagny bagşylyk synaty bölümini okap halifalardan ýagny ýomut göklen ýolyny şeýle hem ahal bagşylyk synatyny içgin öwrenýär. Ahal bagşylyk ýolundan şöhret molumdan tälim aldım. Sonra bolsa öz ýomut göklen ýolundan bolsa şäher molumdan tälim alýar. Bagşylar ansamblyna gatnap ýagny dürli ýollardan şeýle hem salar salyk ýoly, ýomut göklen ýoly, damany ýoly, galy berse de ahal ýoly, hemme bagşylyk ýollary bilen aýdymlar geçýär. Ol biz talip ýaşlar üçin ähli ýollar bilen bilelikde hemme ýollar öwrenmeklige hassa gyzykly bolup durýar.
Biz talip ýaşlara şeýle mümkinçilikler döredip berýän, şeýle hem bagşylyk sunatyny, türkmen halk aýdymlaryny, mukamçy kompozitorlaryň aýdymyny, içki interlerini öwretmäge döredip beren mümkinçilikler üçin Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürler uzak, mundan beýlekli tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Joşgun gepleşigimiz siz bilen dowam edäli. Siz hem daňa Terwez adına Türkmen Döwlet Ýöre Ýetiştirmek Mekdebine bagşylyk günär boýunça sapa galýaňyz, Ýomut Gökleň ýolunun aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Şular dogrusyny, halypalaňyz dogrusyny gepleşigimiz siz bilen dowam edäli. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynysy döwründe halkara parahatçylyky ananşmak ýylynda ine biz bagtyar talip ýaşlaryny okumyza bir näçe welaýetlerimizin ýollarynyň tälim alyp berýär. Men hem okumyza Ýomut Gökleň ýolunyň bir näçe şahalaryny, desançylyk ýoluny öwrenýär. Men ilkinji bagşylyk sunatyny girişmegime meniň ýagny atam Türkmenistan halk bagşysy Bally Mätgeldiýew ýaşlykdan entekçi çağa döwrümizde öz atamdan bir näçe aýdym aýtmagyň iňçe sırlaryny eşdip öz kakamdan öwrebildim. Mätgeldiýewden ilkinji tälimlerini aldym. Biz öz okumyza ine Ýomut Gökleň ýolunyň desançylyk ýolunyň bir näçe aýratyrlyklaryny, şol destanda nähili säginmeler, nähili şol destanyň arasynda gelýän äheňlerini aýdyp öwrenip görogly şa destanyň bir näçe şahalaryny öwrenip gelýär. Meniň halypam Täçip şäherden okumyzda, diýarymyzda geçirilýän çärelerimizde öz aýdymlarymyz bilen taýýarlanyp, toýdur bayramlara sowgatlarymyz bilen barýatyny bizem diýarymyzyň gödel künjeginde öz ansambl bagşylar toparmyz bilen aýdymlarymyz bilen geldik. Eger mümkin bolsa menim şu taýda bagşylar toparmyz bilen türkmen halk aýdymy bolan düşmüş aýdymny ýerine ýetirip berýän. Başsyny Yar ağlar geley, men peri gördüm yaylay, saçı ayağına düşmüş eyvayey. Dakınandırmış ve enver hendem yanığına düşmüş vayey. Yar bollarım çıkmaz hineden yaylay, fark edip bolmaz sonadan eyvayey. Ayrılıp ata eneden cennetin bağına düşmüş vayey. Kararıma yerdeyim. Bir bağ olmam eyvay, gözüme yerde yarım otar.